Mara vilayatynyň etraplaryna raýatlar aýlyk haklaryny bank kartlary arkaly nagdlaşdyrmakda kynçylyk çekýär. Polisiýa ýagdaýa nägililik bildirýän raýatlardan fem bolmagy talap edip haýbat atýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy Mara vilayatynyň etraplaryna şoltany Murgaw etrawynyň obalaryna raýatlaryň öz aýlyk haklaryny pensiýa we döwlet kömek pullaryny nagdlaşdyrmakda uly kötençlikleri başdan geçirýänliklerini habar berýär. Adamlar etraplaryň medeniýet höýlerine, orta mekteplerine we owarçynlyklaryna oturdulan bankomatlardan pullaryny nagdlaşdyryp bilmän uly kötençlikleri sedewar bolýarlar diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy 20-nji maýda Maradan habar berdi. Pul bankomatlary hepdede bir sapar salynýar. Bir bankomata az mukdarda salınyan pul 40-50 adama da yetmeýär diýip bir yerli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna içini dökdi. Galybertede Marynyň etrap we obalaryna adamlara bankomatlaryň öňünde nowbata durmak gadagyn edilipdir. Murgawyň bir medeniýet höýünde oturdulan bankomata seredýän bir işgäriň anonim şertlerde Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun bermegine görä, häkimiýetler bankomatlaryň öňündäki uly nowbatlaryň Prezidentiň we onuň oglunyň awraýyna şek getirýänligini öňe sürüp nowbatlary gadagyn edipdir. Türkmenistanyň awtoritar prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow 14 ýyl töweregi wagt bäri döwleti dolandyrýar. 2016-njy ýyldan bäri Türkmenistan agyr ykdysady kynçylyklar başdan geçirýär. Pandemiýanyň fonunda ykdysady çökünlük hasy ýitileşýän wagtda prezidentiň oglu Serdar Berdimuhammedow ýylyna ýokary wezifelere bellenip öňe çykarylýar. Kynçylar onuň miras düşerlige taýýarlanylýanyny aýdýarlar. Bankomatlaryň öňüne üýüşmek gadagyn edilýär. Nowbatlar Gurbangulynyň we onuň oglunyň awraýyna şek getirýär diýip bir medeniýet höýüne oturdulan bankomata seredýän işgär Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşlükde aýtdy. Bankomat nowbatlaryny çözdük, nowbat ýok, pul ýeterlik diýip kim bilýär? Özlerini aldaýarlarmy diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Ýurtda ýeti ykdysady krizis nagd ýetmezçiligi dowam edýän wagtda hökümet tanqidçilary döwlet ýol başçylaryny emelsizlikde aýplaýar. Habarçynyň maglumatlaryna görä Marynyň obalaryna bankomatlara adamlar köçe çagyrylýar. Bir köçäniň ýaşaýjylaryna bir gün beýlik köçäniň ýaşaýjylaryna başga bir gün pul çekmäge ruhsat berilýär. Şu hepdeniň 3-nji güni bir köçäniň adamlaryna pul nagdlaşdyrmagy ruhsat berildi. Eger adamlaryň kartyna pul geçip ýetişmedik bolsa, onu ol adamlar öz ýaşaýan köçelerine gaýtadan nowbat ýetýänçe garaşmaly bolýarlar diýip bir oba ýaşaýjysy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşlükde derdini düşündirdi. Adamlara telefon edilip gelin siziň köçäňize gezek ýetdi diýilmese baryp bankomatyň öňünde durmak gadagyn diýip yerli ýaşaýjy sözüne goşdy. Marly ýaşaýjylaryň sözlerine görä 3 ay bäri bank kartlaryna pullaryny nagdlaşdyryp bilmeýän adamlar bar. Gara wagtda manat resmi hümmetden 9-10 esse pesligine galýan wagty ilatyň aýlyk haklary gara wagtlara görä ujuýupsyzdyr. Bu ilatyň satyn alyjylyk ukybyny epesli pese gaçyrýar. Ýöne ilat şol ujuýupsyz aýlyk haklaryny hem nagdlaşdyrmakda kösenýär. Adamlar pul nagdlaşdyrmakda kösenýän mahaly habarçynyň maglumatlaryna görä nägililik bildirýän adamlaryň öýüne destine polisiýa gelip agdyny ýummasaň, dilini dişiň aňyrsyna saklamasaň gowluga garaşma diýip haýbat atýar. Bize wagt edenlerine uruş ýok diýerler. Ýöne uruşdan üýtgeşik ýeri ýok. Bir çagam türmede otyr, bir çagam daşar ýurtda işleýär. Körpe çagam ýanymda onu öýlendirip bilemzok. Beýleki iki çagamy görmäge zar boldum. Haçan bu zatlar diýner. Bizi halat etjek ýurt ýokmy? Biziň oturup turmamyz kynlaşdy. Ölmäni käk çagalarymyz bir görüp biläsedik diýip pensiýasyny nagdlaşdyryp bilmedik bir garryjy daýda Azatlyk radiosynyň habarçysyna içini dökdi.